Sana gelenlerde satın alayın alayın canım allı karayı. Ah gözlerim senin. Keştedili bu bağa dünyanın barmak buldu sana sadaka sadaka zalim allı karayı. Ah gözlerim senin. Ey maralın ey gözlerim Duymayın nuhalar dilerim çeşmenin kölünde karkalda üder. Gel üder yaşıl baştalı ah köllerim. Ay kadi başı gülün udardır. Gel gel dardır. Şolar kimin yarıdır? Yohol yere şu gözlerime derdir. Derdir kadamından çıkan ah toplarım senin. Ey maralın tozların senin, nuyla digmez mi nerlerin senin, yaşıl baş sonalı ah köllerim senin.
hasrette beni. Ay şabolana gedalarına rehmi gelere elbette, elbette. Otları salın uçağına göttü bir yan sevdiği bey. Otları salın uçağına göttü bir yan sevdiği bey. Ay sevdiğim gel sevdiğim hey. Ay sevdiğim gel sevdiğim hey. Otları salın uçağına göttü bir yan sevdiği bey. Otları salın uçağına göttü bir yan sevdiği bey. Ay köngülümüz terk gelsem dünyaya alemi, alemi. Halatım yok uçabilmen neyleyim, neyleyim. Yok hirmen görürmen barışık kilamı, kilamı. Mağlasını taşabilmen neyleyim, neyleyim. Ay yok hirmen görürmen barışık kilamı, kilamı. Mağlasını taşabilmen neyleyim, neyleyim. Ay köplerinde kuvvet bulup giderler, giderler. Mağaları katlanıp pınhan giderler, giderler. Ay gülbadada gülgün şelak giderler, giderler. Dil uludup içebilmem neyleyim, neyleyim. Ay gülbadada gülgün şerak ederler, ederler. Dil uludup içebilmem neyleyim, neyleyim. Yiğit yolum da kaytıdır, dül kaytı, dül kaytı. Akmaz köngülüm bağrını kaysın, sül kaytı, sül kaytı. Ay pek meylemez yol kaytıdır, il kaytı, il kaytı. Umut düdüp geçebilmem neyleyim, neyleyim. Ay pek meylemez yol kaytıdır, il kaytı, il kaytı. Umut düdüp geçebilmem neyleyim, neyleyim. Yığıp büyürüp yele verdim hamısın,
Ay fikir deryasında aklım gemisin, gemisin. Batırmışım çıkabilmen neyleyin, neyleyin. Ay fikir deryasında aklım gemisin, gemisin. Batırmışım çıkabilmen neyleyin, neyleyin. Ay neyleyin, neyleyin. Ay bela neyleyin. Batırmışım çıkabilmen neyleyin, neyleyin. Kahraman arkadağımız sevdarımızın tutuyan tutumlu işlerini vatanımızın ötüşünü vasıf edip hem de yani belli geçtiniz de bir Nusqoğu şahirlerimizin sözlerini, bizim harifalarımızın, Özgel Tekayev'in, Barlı Hacıyev'in, Danever Dattanov'un, Atava Çarguliyev'in bir halkımızın bir yüreğinetinden ağından çıkmacak aydımları var da, şolara bir halkımızın toy bayramlarında yerine getirip bir dehmet çekip 2023 yılında Kahraman arkadağımızın hormatını bildirip arkadağılı Kahraman serdarımızın Türkmenistan atqazının artistlerin şaher payının iyisi olmak neticetin bar maksadım şu vatanımızı vasf etmek, Kahraman arkadağımızı vasf etmek, yurdumuzu vasf etmek, bir şu öz pederimin bana singdiren ihlasını şonun yerine düşendüğünü görkezmek. Şonu maksat edinip häzirem yurdumuzu Kahraman arkadağımızı, Kahraman serdarımızı vasf eden aydımlardan bir näçesini döredip bir şekilli görünüşde ile ilimlerde yerine yine netip bolsa has bir yine täze aydımlarımızdan bar olaram netip bolsa halkymyza yetirer.
köşkün depesinde ýaşyltyw parlap, toýa çagyryp dur asuda gürläp, zor atlyny çagyrýa, ýeňşe ýeten gyýratlyny çagyrýa, toýda at şapylýa, serpa ýapylýa, çeke oýnan tapylýa, kebap pişer, datlynygyma tagam mor ýaknasynyň aşagyny alaw bor, toýuň dabarasy daglardan aşar, şahyr şygyr goşar, bagşlar joşar. Döwrümiziň gahrmanlary, milli liderimiz gahrman arkadagymyzyň gahrman serdarymyzyň saýatyna bagşlamyz nenen joşýar diýip biz nowatyny Türkmenistanyň atgadan artisti Allahyberdi Aman Feýçiref görwak bol ýürek joşuny nähil wasbedýär. Kim sulum mendir olmadığı tıvar Kirkim sulum mendir olmadığı tıvar Sümbül saçı kılşı bil olmadı Yürekleri at başı dey batırların Hatın yok at yarığı olmadı Yürekleri at başı dey batırların Hatın yok at yarığı olmadı Neler görecektir bu şum kömüllerin Hadan ortasılır açılan gülmeler Bağışta tayraçan şeyda bilmillerin Torboy çayak olur gülü olmadı Bağışta tayraçan şeyda bilmillerin Torboy çayak olur gülü olmadı Koşma kadır bilmez bir zada Koştun koşkullaşın bir atılmada Bir yakbabak buldum minler kovadan Her kimin gümmeti hayrı olbatay Bir yakbabak buldum minler kovadan Her kimin gümmeti hayrı olbatay Şimdi hayır olsa savut yandırım Er yigidin içi dolu armandırım Kara özün şebil yarı olmasın Er yigidin içi dolu armandırım Kara özün şebil yarı olmasın Torboy çayok olur gülü olmasın Kimin hümmeti hayrı olmadı Şeýle bir sowal berseler, sizem şo sowala bir aýdym sazdan ýükü ýetik bir hünärmen hökümne jogap berseňiz, bir aýdymçynyň ýerine ýetirýän aýdymnyň dürli ýaşlarda, dürli ýyllarda dinlenmek üçin aýdymçy esasy näme öňsüz bermeli? Türkmenistan halk artist Atayarlı Garyagdyýeň Üçtarak diýen aýdymy. Şu neçeni Türkmen sahnasyna öçmejek ýyl goýanlaryň biri.
Atar için farkı yok, ikisinin emdin yatar. İkisi de den öter, bakın kıypak yel öter. Nastı vere koğunur, öteşlerine yeter. Ve bir aydymyň şonuň ýalak durly ýaşda dinlenmek üçin meniň pikirimçe aydymyň ilkinji nowatda sözi goýulmaly. Şeýle bir gowy sözler gerek. Bu söz ulada täsiri bolmaly. Ýaşada terbiýetçilik ähenginde de täsiri bolmaly. Kompetitor tarapyndan döredilip, ýa-ni şonuň keňi gowy bolsa, şonu turly ýaşda da dinlenermi kadi? İlkinji nowatda söz diýdiňiz. Dogrudan şu pikiriňizi gollaýan bir sowal maňa da berseler menem ilkinji berjek jogabym ýok, men sözü diýerdim. Täbi sözüň gudraty diýip bir şeýle ullakan anan çypada sebäbi ýan gaýtşyň ýaly sözü mysal üçin bir sözi gatrak aýtsaň täsir başgaça bolýar, ýumşagyrak aýtsaň has başgaça, şonu gülüp aýtsaň başgaça, gaharlanyp aýtsaň has başgaça täsir edýär adama. Ýöne ýan gaýtşyň ýaly söz saat hemem ýerine ýetirje üçsi utgoşanna ol has başgaça bolýar. Şol aýdymlarda esasy milli äheň başataýdy. Millilik ol näçe ýyl geçse geçsin ol gymmatyny ýitirenokda tersine gymmatyny artdyrýar. Ene el hallamy alyp göreli, ýa türkmen bedewmi alyp göreli. Ýa bolmasana bir näçe el keşdelenmez we umumyň türkmeniň milli gymmatlyklary asyrlaryň geçmegi bilen has gymmat tartýar. Ene şoň üçin şol aýdymlarda milli äheň many şunu aýtmak bilen näme diýjek bolum? Siziň ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzda milli äheň bar. Akıl bolsaň, akla bolsaň ýaňşylar
Aydımçıların käbiri özüniň owady bilen muşdony gazanýa, käbiri aydym aýdys bir heňi bilen, ýoly bilen, käbirlerim aydymyň içinde ýaşamak bilen özüniň muşdony gazanýa. Aydym ýerine ýetirende aslında şoň içinde ýaşap ýerine ýetirjek bolýar. Muny içinde ýaşap ýerine ýetirmek üçin hem şunu bir ilk aydym aýtmak hem şunun sözleriniň manysyna gowy düşünmek. Biwjan tugary çeýli bar aydymyň. Şonun sözleriniň manysyny bilmek üçin desanna da şo sözleriň öňüne desanna okap şonu öwrenseň ondan soň şol aydymy gowy düşünüp ýerine ýetirýäň-de. Ýaşaýan-da. Sen içinde bilip dursaň da ýa ondan şo söz sen diňleýijilerine düşünükli bolar ýalyk ýetirjek bolup jan edýäň-da içindäkini baryňyz diňleýijilere baryňy çykaryp beretiň gelýär şonu şeýle ýerine ýetiretiň gelýär. Bilam siziň şol aydym sada bolan ihlasıňyz, alan tejribeňiz, okan, ýürüte bir ýokary jaýlaňyz, milli liderimiz, gahrman arkadamyz, arkadar gahrman serdarymyzyň saýetinde Maýa Kulibatyna Türkmen Millet Konserwatoriýasyna ustad muallimler we halipalar we professorlar we şolaryň ihlasyny siziň ýerine ýetirýän aydymlaryňyzda duymak bolýar. Şoň üçin dowamly bolsun, Allah berdi.